Müslüman da Allah bol edip kulağa atıp da başka doğaslarını da yetiştire varayım gururunları. Defrak kızı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hud mübarek öğüdü bir gün aydıptır. Eşhedü billah ve eşhedü lillah. Huday bilen kasam içiyenliktir. Huday için ne kasam içiyenliktir. Cibril ferişte bana gelip aytti. Ey Peygamber Ekrem, ey ahir kümmetin peygamberi, bir adam arar çıp el çekmese, ine koyarını koymasa, şudur şunu da Hudayın yanına barasa, şol edil, ozol bir daşa, ozol bir bota, ozol bir ağaca Huday deyip, şon başına oturup daştan dilep, ağaçtan dilep, edil bir butperest bilen ikisi bile oturulacaktır deyiptir. Sahih hadis Peygamberimizin aydan gibi. İbn Habban sahihinde aytibdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytibdir. Yine bir sözünde men laqiyallaha mudmina khamrin laqiyallaha ka'abidi vatan. Bir adam hemişe arak içip terk etmeyen, tövbe etmeyen şudur şunu dünyadan geçse, Huday Teala sataşanına, Huday Teala şuna nazarını salanda edil bir butperest yanık raftar edecek şun menen deyipdir. Medine'de bir ulamaların yeri geçittir Müslüman da vallahi. Bir gece diye Peygamberin mescidine kaşın bariyadım diye, Mescid-i Nebi'ye. Peygamberin mescidine kaşın bariyadım diye yollu bir zinanı sataştı. Ey akun nede? Ey falan ağa, Peygamberin mescidine varyan soğap gerek mi hava? Can hahişem soğap gerek bolacak bolsa gel falan yerik bir adam ölecek bolup yatı şonga la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip yanına aytmağa adam yok dur şunu denana erk adam yok can hahiş gel deyiptir bir denana evinden çık soğap gerek bolacak bolsa ştada var deyiptir ben de beydip hahiş çektironsan bardım deyiptir korkuya adam aytmağa barıp la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip yanına aydı verdim. O da gözünü nemeyip yatı. Ahir gözünü açtı. Ne ettir o tin deydi bana. Bollu da midenden yok bol tursana deyip ayttı. Aytiyanladın bana yok mu ya? Men ir bidardığımı ayttım. Sen aytiyanın bana gerek de hatta ölecek bol beten adam. Aytiyanın bana gerek de ve aytiyanından bitin bidar deyip de can verdi deyiptir. Şu alim aytiya şunu gözüm menen göremde Subhanallah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aydan söyleşimiş o bir adam arak çıktı dünyadan geçse bu perest bilen beraber diyanışmıştı o deyip şu Peygamberin aydan kefi adıma düştüptür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. İşte içkin ahir zamanına arak içecekle yani arak giymeni bir tofar adamla arağın adını ütködüp bana falan niyale deyip bir başka bir ad koyup içecekle ola da doğru arak içtiğidir yusammunaha bi gayri ismiha başka bir ad koyup o vadarak ad tapan olup arak dedirecek bolup şeytir içberine tapılacaktır ki doğru hakikat araktır şu deyiptir. İkilencesi Müslüman da Allah biz elhamdülillah hemmemiz Müslüman adam, Müslüman denanı dünyadan geçenine, kabrda koyulanına, kelleti gayrada, şon yüzünü kıbla kaşın baktırılıp koyuluyor. Bir adam ayrılanına, kabrda koyulanına, şon yüzünü kıbla baktırılıyor, kabrda yatırılanına. Ama arak içen adam, tövbe etmeyeni dünyadan geçse, şol adamı kabrda koyup da, yüzünü kıbla etsen, yine de şunu üstüne kum koyup caylasan, şu lehzede açsan, şun yüzü yukarıktır, kıbladan öğürülür, ters dönür deyip aytıyor. Peygamberimizin bir sahabası var, İbn Mes'ud deyiliyor. Adı da Abdullah. Peygamberimizin dereceyi soru cevapta bir fetva veriyen, halal haramda tepleyen alimler miydi? Ulasın Müslüman da Allah.
Hudaý bile qasam içip bir kep aýtjak diýipdir. Bir arak içýän adam tawba etmäni dünýeden geçdi. Şonda jaýlan diýipdir. Maňa da habar beriň diýipdir. Arak içýän adam tawba etmäni dünýeden geçipdir. Şonda maňa habar beriň, bir dar asmadan çürem dar beceriň diýipdir. Meni de şol daryň üstüne goýun diýipdir. Edir öldürülecek ýaly. Men amada diýipdir. Daryň başynda bar kellem tanafa salyp goýaýyn diýipdir. Ondan soňra ol arak içýän adamy bar jaýlan diýipdir ölünden soňra. Men de kellem dardy heni çekilemek diýipdir. Üstüne qumun goýun diýipdir. Üstüne quýun lähdaňyzda şonu gaýta bir açyp görüň diýipdir. Eger şoň ýüzi kıbladan öwrilmedik bolsa, eger şoň ýüzi şu bir kidagalykda ters baktyrylmadyk bolsa, gelleň men daratagan diýipdir. Men amada diýipdir. Arak içipde tawba etmedik adam şol jaýlanan moýunna ýüzün kıbla baktyryp goýdun, üstüne kum goýdun, kelles ters turup aşağı baktırılmalı. Yüzü derrew yüzü ýokaryk bolup durjakdyr. Şu aýtýanymy men qasam içip aýtýan diýipdir. İmtihan etjek bolsaňyz men daryň üstüne goýup amady daň diýipdir. Eger yüzü ýokaryk bolmasa, gelleň meni çekden göberiň ýokaryk diýipdir. Peýgamberimiň de bir daýok sahabalarynyň şagirdleriniň biri. Hatta bir adam tawba edip, odal günahyň içindäki adam tawba edipdir. Mundan sorapdyr, biri sorapdyr, sen näme sebep bolsa sen tawba etmegiňe? Onna aýdypdyr, elhamdülillah bu zamanda ýok. Öňkü zamanda bir tor adamda barmyş. Bir adam dünýeden geçip jaýlananna, ýort adamlykdan soňra kabry açyp, şoň täzece kefenini alyp, şonu parçatyp satýanmyşdyklar. Ama näpbaş diýýär. Işi şu kabry agdyryp parça satmak bir tor öňkü zamanda barmyş. Men işim kabry agdyryp kefenini alyp parça satmak diýipdir. İşim şo diýipdir, käsibim şo diýipdir. Emma ozal täze jaýlananlary görýärdim diýipdir. Emma bir tohar adamla jaýlanýan musulmanlardan bar kefenini aljak bolýan görsem ýüzleri hemmet ýokaryk diýipdir. Ýüzleri kıbrağa şeýne, ruby kıble de kelleriň ýeňtileri kıbrağa şeýin. Bilmäş soňan soraýan şu yüzleri kıblağa şeýin bolmany, yüzleri ters bolup, yüzleri ýokaryk bolup durallar. Hemmesini idaralap gördüm. Tamam şu arakçyk tawba etmäni geçerler, tawba etmäni dünýeden geçerler şola diýipdir. Aslan özüm korkup, hof edip, bükülli şol işlerden äperip, şu din ýoluny gezip berenim, tawba etmegime sebep bolanlar diýipdir. Üçüncüsi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Men kana yu'minu billahi wal yawmil ahir fala yashrabul khamra. Her kim Hudaýa peýgambere iman bar bolsa, kabul etýän bolsa içmesin diýipdir. We her kim Hudaýa peýgamber we kıyamet günü kabul etýän bolsa, bir mejlisde arak çyltyran bolsa, oturmasyn şo taýip diýipdir.